kerem islärin. Owwal başta Qadir Allah senden bir kerem islärin. Badam gabak, alma ýaňyk, bir ziba senem islärin. Taňry bermese nädeli? Baş alıp qaýda gideli? Oturuşu edali, gaşlary galam islärin. Özüne hormat getiren, ärniň hyzmatyn bitiren, gaş gabak çıtman oturan, maňlaýy gülen islärin. Ýigirmi ýaş ötdi menden, hezletmedim dünýä senden. Tili süýji, lebi handan bir goýna salan islärin. Pırağı gellim jahana, bir ýar bergil, akly dana. Duşdum ün bilmez nadana, bir kadırım bilen islärin.